Agam! How how inim gel gel bärde. Salowmalikim. Waleýkim salam. Gowy Ýa gowy. TikTokda jaň eden aýagym. Hä hawa hawa gel Şu gel gaýynatam taýynladym. awala barýar diýdim-ä. Hawa hawa. Tutulypdyr arabalar. Aý nätme. Gaýynenem tutup duraýdy men bolmasa gidemok diýip dur ýa şol. Ýaňy ol gaýynatamyň komplekti şul öýdýän-ä. Hawa hawa şu Hä, taýynlady ýaňy. halady, protentisi. Bu-da Günden goraýan krem. Hawa hawa güneş krem. Edil şular ýaly şeýdip gaýynenem üçinem taýynlap beräýdä. A boldy boldy bolýa indi. Güneş krem goýaýynmy inim gaýyneneňe-de. O diýme ýansyn ýaňy şol. Bol neme wiý gaýynatam Aýmeleksiz gitjek gelýä ol näme şol. Hä sabyn diýenler. Hä hä şunuňky baýna iýip bilemok diýip. Gowy zatmy ýaňy? Hawa hawa. Bolla. Indi munam goýduň. Indi am opş näçe manat boldy? Seret inim bir seň taýynla diýen zatlaňa şol skidka baha, türküň bahasy bilen deň baha. Opş hemmesi 960 manat diýdik. Hawa. E bu gaýyneneňe taýynlan zatlarymyzam bile bir gul platinsa komplekt platinsa i halady 650 manat. Aha. 960 manat goşýasam 650 manat. 1610 manat. Gaýyneneň üçin ýene 10 manat skidka 1600 manat saňa. Bol sag bol agam sag ýalkasyn. Hawa nesip etsin. Hawa sag bol Nesip şeýdi. bolsa bir ýene bir pullansak zat etsek öz ejem kakam ugraşar inşallah. Hawa hawa arkaýyn iber. Şu öýdäki hormat humurlaý şondan da. Bolýar Sag bol bolýar. agam. Toýuňa ýarasyn nesip etsin.